فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون. Pes vakti ki Hazreti Yusuf Yaqub'un oğullarının yüklerini amade edenne qalla ölçüyen qızıllan çanağını öz doğunu Benyamin'in yüklerinin arasına mahfi etti. Ondan sonra jar çekip aytti: "Ey kervanlar, elbette siz oğrudarsınız" dedi. قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون. Yaqub'un oğulları ayttılar: Hazreti Yusuf'un hizmetkarlarına bakıp "Näme zatni yoğuttunuz" dediler. قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم. Hizmetkarlar ayttılar: "Padişahın qızılın ölçeğini yoğuttuk. Şonu tapmayar" dediler. Ve her kim şonu özü getirse şona bir diye yük qalla verilecektir. O menne şon verilmegine kefildir men dedi. قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين. Yaqub'un oğulları ayttılar: "Xudaya qasam bolsun ki siz bilýändirsiniz, biz bu memlekete fesad etmek üçün gelmedik. O biz oğur däldir" dediler. قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين. Hazreti Yusuf'un xadimleri ayttılar: "Eger siz yalancı bolsaňyz, şoň jazasy nämedir?" dedi. قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين. Hazreti Yaqub'un oğulları ayttılar: "Şol çanak kimin yükünün o esbablarynyň içinden çyksa, şoň özi şoň jazasydyr. Yani şol adamyň özi alınmalydyr" dediler. "Biz şu tariqa jaza berermiz zalimlara" diýipdirler. فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم. Pes Hazreti Yusuf awwal ulu doganlarynyň yüklerini teftiş etmäge şuru etdi. Olaryň yüklerini teftiş etip gözläp bolandan soň Benyamin'in yüklerini aktardy. Çanagy şoň yüküniň içinden çykardy. Biz şu tariqa tedbir gökezdik Yusufa. Hazreti Yusuf padişahın kanununy doganyny alyp bilmeýärdi. Meger Huda halasa biz halan adamyň derejelerini bilen ederiz we her ilmliň üstünde ilmli bardyr. قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون. Hazreti Yaqub'un oğulları özlerini pek kökezjek bolup aytdylar: "Eger Benyamin ogurlyk etse, oňa gen galman, oň dogany domundan ozal ogurlyk etdi" diýipdirler. Pes Hazreti Yusuf doganlarynyň ýanky kefini içinde saklady we aşkar etmedi. O aytdy: "Siz ýamanrakdyrsyňyz derejede we Allah tebarek we taala bilýändir siziň aýtýan sözüňizi." قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين. Hazreti Yaqub'un oğulları aytdylar: "Ey aziz, Benyamin'in bir qarry atasy bardyr. Pes şoň awazyna biziň birimiz algyl. Elbette biz seni ýaxşylardan bilýäris."